Türkmenistanda raýatdary biometrik pasportlar bilen pasportlaşdyryş işlerini degişli birnäçe täze çäklendirmeler girdildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 martda Balkan welaýatynyň maglumat berdi. Mundan odaly biometrik pasport alyp soňky 5 ýylyň dowamyny daşary ýurtlara seýahat etmedik raýatlara täze biometrik pasportlar çykarylyp berilmeýär diýip pasport işlerinden habarly bir Balkany çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şeýle-de daşary ýurtlarda biometrik pasportynyň möhleti dolup ýurda dolanan raýatlaryň pasportlarynyň möhletini uzatmak boýunça ardalary raýatyň ýurda dolanan gününden başlap 6 ay wagt möhletinden soňra kabul edilýär. Mälim bolşal Türkmenistan öz raýatlarynyň pasportlaryny daşary ýurtlardaky türkmeni wekilhanalarynyň üstü bilen çalşyryp bilmeýär. Daşary ýurtlardan dolanan raýatlar Türkmenistanyň çäginde azyndan 6 ay ýaşandan soňra biometrik pasport almak üçin migrasiýa idaralaryny ýüz tutup bilýär. Pasport nowbatyna 2 ýyl, 2,5 ýyl garaşmaly bolýar. Diýip Balkany çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä daşary ýurtlardan dolanyp biometrik pasportyny çalyşmakçy bolýan raýatyň ýüz tutmasy tasdiklananyny raýat barada Türkmenistanyň daşary ýurtlarda wekilhanalar tarapyndan hem de ýurdun howpsuzlyk edaralarynyň daşary ýurtlar boýunça aňto maglumatlar guruluklar tarapyndan taýýarlanan hasabatlar nazarda tutulýar. Seljeriş işleri 6 aýa çekip bilýär diýip ýerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Egerde raýat daşary ýurtlarda, meselem Ýewropa ýurtlarynda ýaşan döwründe hatda ýol ulug jerimesini tölemedik kim bolsa, Türkmenistanda gara sanawa girdilip bilinýär. Diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Daşary ýurtlardan dolanýan raýatlarda bolşýaly ýurdun çäginde ýaşap ilkinji gedek daşary ýurtlara çykmakçy bolýan raýatlaryň pasport ýüz tutmalary hem içkiň howpsuzlyk barlygyndan geçirilýär. Bu barlyklara laýyklykda biometrik pasporta ýüz tutýan raýatyň ýüz tutmasy boýunça beýleki resmi namalar bilen bir hatarda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edaralary tarapyndan berilýän ýürüýte kepilnama talap edilýär. Bu resmi namada raýatyň gara sanawda durmaýanyna kepil geçilýär. Mälim bolşýan Türkmenistanyň özüge pikirli raýatlaryň gara sanawy hereket edýär. Bu sanawdaky raýatlara garşy Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk bähbetleriniň çäklerini düşündürüş berilmezden dürli gadaganlyklar girdilip bilinýär. Raýatyň hereket we pikir azatlygy ýaly esas azatlyklarynyň çäklendirilmegi gara sanawy degişli çäklendirmeleri mysal bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan welaýatyna raýatlaryň biometrik pasportlaşdyryş işleriniň töweregindäki milli howpsuzlyk aladalarynyň ýokarlanyp raýatlary degişli gadagançylyklaryň geriminiň giňeýänligini habar berýärler. Yerli mahkama edaralary gara sanaw bilen baglykda raýatyň geçmişini deriňänlerine çeşmemiziň tasdiklamagyna görä, onuň 18 ýaşdan soňra ulanan sim kartlarynyň ähresini galy berse-de, ulanan telefonlarynyň e-mail belgilerine çene seljerýärler. Şondan soňra Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli şahamçylary raýat bilen bagly sorulýan kepilnamany degişli edaralara iwerýär. Şu gidişine gitse raýatlary bir näçe aýlap okadyp, onsoň biometrik pasport berýär diýseler geňwermerin. Harbalaryň kasam kabul edişleri ýaly biometrik pasport berilenne raýatlara da kasam kabul etdirip başlasalar geň bolmaz. Sebäbi bir kasam etdirmedikleri galy. Diýip Balkany ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Galy berse-de Türkiýe we Dubai ýaly ugurlara seýahat edýän raýatlardan Palestin uruşuna gatnaşmalyk barada, Ýewropa ýurtlaryna barýan raýatlardan bolsa Russiýanyň Ukrainadaky uruşuna gatnaşmalyk barada dilhat alınýar. Bu aralykda Sowetiň migrasiýa edaralaryna pasport nowbatlarynyň uzamagy dowam edýär. Habarçylarymyz mundan pasport nowbatlarynyň möhletiniň Balkanyna 2025-nji ýylyň ýanwaryna çenli, Mar welaýatyna bolsa 2025-nji ýylyň dekabryna çenli uzaldylaryny habar berdiler. Türkmenistana biometrik pasportlar 2008-nji ýylyň iýulyna doranşyga girdildi. 2013-nji ýyldan başlap diňe biometrik pasportlar bilen daşary ýurtlara seýahat edilmeni ruhsat berilip başlandy. Ilki başda 10 ýyl möhlet bilen berilen daşary ýurt pasportlarynyň möhleti 2016-njy ýylda 5 ýyla çenli kemeldildi. Biometrik pasportlar boýunça soňky girdilen resmi nama taraplaryna laýyklykda Türkmenistana diňe garaşdyrlyk ýyllaryna berilen dogluş şakynak şahadatnamalar güýçli hasaplanyp başlandy. Sowet döwürlerine berilen dogluş şahadatnamalary güýjüni ýitiren hasaplanyp we pasportlara ýüz tutulan köne şahadatnamalaryň raýatlaryň nama ýazyklary müdürlüklerine täze şahadatnamalar bilen çalşdyrylmagy talap edildi. Biometrik pasportda ýüz tutulanyny ýüzünde prezidentiň suraty bolan täze şahadatnamalar sorulýar.
diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Biometrik pasportlar boýunça girdilen täze çäklendirmeler ila tarasyna daşary ýurt pasportyna bolan talabyň ýoklanmagy we pasport kitapçylarynyň ýetmezçiligi bilen düşündirilýär. Türkmenistan ykdysat şertleriň yaramazlaşmagy bilen soňky ýyllarda köplenç iş eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykmagy ýykyn edýän raýatlaryň sany görnetýün köpeldi. Raýatlar köplenç Türkiýe, Russiýa ýaly tanyş ýurtlara saýlap alýarlar. Azatlyk radiosu biometrik pasportlar boýunça täze güýje girdilen çäklendirmeler barada yerli migrasiýa idaralaryndan tesbir alyp bilmeýär.